Türkmenistanyň Newiti gaýtadan işleýän iri kärhanalarynyň ýerleşýän sebitinde ýanyç gytçylygy ýene ýitileşdi. Balkan vilayatynda emele gelen dizel gytçylygy bu gezek Türkmenistana gelýän ýa-da ýurduň çäginden üstaşyr geçýän daşary ýurt ýükloglaryna ýiti täsir etdi. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy we çeşmesi 19 sentýabrda sebitden maglumat berdiler. Türkmenbaşy şäheriniň goýunda Aktaş şähersindäki 75 belgili ýalňyç bekediniň ýanynda ýüze goloý daşary ýurt, sol sandy Rus we Kazak ýük uloglary hatara düzüldi. Garaboğaz, öňkü Bektaş gümrük nokudundan geçip ýurduň çägine gelen bu uloglar dizel etmezçiligi sebäpli 2 günnäp garasmaly boldular. Dip habarçymyz aýtdy. Daşary ýurt ýükloglarynyň sürüjileriniň ençemesi özleriniň azyndan 2-3 günni ýitirendiklerini aýdyp, bekediň ýol başçysyna protest hem bildirdi. Ýagdaýlardan habarly çeşmämiziň tasdiklamagyna görä bu nägilelikden soň 17 sentýabrda uloglaryň sürüjilerine meseleniň çözügi üçin öz ýurtlarynyň aşgabatdaky ilçhanalary bilen habarlaşmak maslahat berildi. Sürüjilere ilçhanalaryň türkmen Newitgaz ýol başçylaryna haýyş bilen ýüzlenmelidigi. Şondan soňra her bir uloga 0,18 tonna dizel almagy ruhsat beriljektigi hem aýdyldy diýip çeşmämiz gürrüň berdi. Bu wakadan soň 19 sentýabrda ýerden daşary ýurt ýükloglarynyň sürüjileri dizel ýanyjy bilen üpjün edilip başlandy. Çeşmämiz duşanbe güni ýagny 18 sentýabrda bekediň başlygynyň wezipeden boşadylandygyny, häkimligiň onu wagtynda ýagdaýy düşündirmezlikde aýplandygyny hem aýtdy. Etrap häkimligi tarapyndan ýanyç guýan bekede ýöriti işgärleriň topary iberildi. Şundan başlap bekediň işgärlerine ýanyç guýujy kolonkalaryň ýanyna barmak hem gadagan edildi. Seýlede bu beketde häzirlikçe dizel ýangyjyny diňe daşary ýurt ýük uloglaryna satmaly edildi. Dip çeşmämiz bellidi. Häkimetler dizel gytçylygy bilen bagly dören bu ýagdaý we onuň sebäpleri barada sürüjilere açaçan düşündürüş bermediler. Azatlyk baýdylanlar barada etrap häkimliginden we Türkmen Newit önümleri baş müdürliginden kommentari hem alyp bilmedi. Ýöne habarçymyz sebitde dizel ýanyjynyň gytçylygy bilen bagly ýagdaýyň indi tas 3 ýyl bäri dowam edýändigini, şol bir wagtda bu ýanyjy gara bazarda açaçan we ýeňillik bilen satyn alyp bolýandygyny hem habar berýär. Türkmenbaşyda sürüjiler gara bazardan 50 litr dizeli 150 manada satyn alýarlar. Arkasy bar adamlaryň ýakynlary tarapyndan satylýan bu dizel ýanyjy hatda hojalyklary etilip berilýär. Olar her 100 litr üçin goşmaça 40 manat ýol pul alýarlar. Dip ýagdaýlardan habarly çeşmämiz gürrüň berdi. Türkmenbaşyda Newiti gaýtadan işleýän zawodlar toplumy ýerleşýär. Häkimetler bu toplumyň Newiti gaýtadan işlemekde dünýäniň öňde barjy kärhanalarynyň biridigini we onuň öndürýän Newit we Newit hime önümleriniň Ýewropa, Aziýa, ýakyn gündogor döwletlerine eksport edilýändigini aýdýarlar. Muňa garamazdan bu toplumyň ýerleşýän sebitinde we ýanyjy baý Türkmenistanda ýanyç gytçylygy bir näçe ýyl bäri saklanyp galýar.